Yes. Amangül sen Jon soraýala. Jumala gyz now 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 diýip goýber. Now diý. Goý Jon. Amangül now now. Goý düşüneňokmy gyz now diýip durna saňa. Adam diline düşünenokla gyz. Goodbye onda saňa. Al. Goý ýene jaň gelýär. Al özüň gürleşsen indi bir. Waý Hindistandan Priýa jaň etýä. Alýo Priýa. Baýramyň gutly bolsun gyz! Oguljan ikimiziň ugradan sowgadymyzy aldyňmy? Halymyzy. Agaý ýöne neý neý diýip durla bi. Eje Hindistandan gelýän jaňa türkmençe gürläp dursuň-a. Alýo, Priýa, teri bati bata meri ýara. Men soçi soçi ke hara. Teri ande ande ande. Alypdyr alypdyr. Bolupdyr bolupdyr. Alypdyr. Eje, ýene jaň gelýä. Waý! Kim gyz bi? Ýüzüni oka. Romana Botto. Romana Botto jaň etýä. Gyýw, gyýw, Romana Botto-da bir jaň edermi gyz? Adamymy Rahymla gyz ol. Alýo, Rahym, sag sag bol, bolýa. Wiý, indi sen şu baýramçylygymy şeýdip telefonda gutlap oňaýjak bolýaňmy? Wiý, şeýlemi? Bolýa, biz gitmerisem Amerika. Näme diýýänini bilýäňmi Rahymyň? Hawa. Men diýýär, öýde siziň üçin üýtgeşik sowgat taýýarladym. Gitme şu günden şeýläk hiç ýerik diýýär. Eje, sen meni Golliwuda Brek Pidi görkezmän äkitjek diýdiň-ä. Waý, Brek Pide jaň etseň özi gelýär-ä, geçen hepde bizden gitdi ol. Adamymyň näme diýýänini bilýäňmi Näme? Rahym janyň? Näme? Ýüzüňe Meri Kay çalyp, egniňe dem Näme diýýär? Dolce Gabbana-nyň eşiklerini. Eşigini geýip diňe öýde oturarsyň diýýär. Göýä indi sen-ä öýde oturýan bolduň, menem gitýän boldummy? Senem gitmesiz bolduňyz, o ýerde Garri Potteram bar eken-ä. Göýä gar ýagdy janmy? Gar ýagdy janam bar eken. Kakaň! Göýä onda size gitmelimi? Biziň öýümizde ýanymyzdakylaryň bize näme sowgat taýýarlany belli däl, kim bilýär näme taýýarlanyny. Göýä joralarymyzy gutlaman dursa. Zenanlaryň baýramyny gutlap bize gideliň hemmämiz. Bolýa. Mähriban zenanlar! Mähriban eneler!